İnne bolsa Türkmenistan'ın prezidentinin gol çeker etminamaları bilen tanış ediyes. Berkarar döwletimizin bagtiyarlyk döwrüni, ýurdumyzyň medeniýet sunugat we siýahatçylyk ulgamyny sanly ykdysadyýety ösdürmek, şeýle-de Türkmenistan'ın medeniýet ministrliginiň işini hasym kemilleşdirmek maksady bilen Türkmenistan'ın prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda Türkmenistan'ın medeniýet ministrliginiň merkezi idarasynyň guruluşy tasdiklanyldy. Berkarar döwletimizin bagtiyarlyk döwrüni ýurdumyzyň neşriýat çapkany ulgamyny, innowasion tehnologiýalary we maglumat aragatnaşyk enjamlaryny edgiderli ornaşdyrmak işlerini üstünlikli dowam etdirip, sanly ykdysadyýety ösdürmek, şeýle-de Türkmen döwlet neşriýat gullugynyň işini hasym kemilleşdirmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda Türkmen döwlet neşriýat gullugynyň merkezi idarasynyň guruluşy tasdiklanyldy. Türkmenistan bilen Russiýa Federasiýasynyň arasynda gazalanan iki tarapyň alanlaşyklary durmuşa geçirmek, hem iki ýurdun özara gatnaşyklaryny mundan beýlegem ösdürmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça hökümetara Türkmen-Rus topurynyň Türkmen böleginiň düzümi tasdiklanyldy. Türkmenistan bilen Ýaponiýanyň arasynda gazalanan iki tarapyň alanlaşyklary durmuşa geçirmek, hem iki ýurdun özara gatnaşyklaryny mundan beýlegem ösdürmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda Türkmen-Ýapon ykdysady komitetiniň Türkmen böleginiň düzümi tasdiklanyldy. Berkarar döwletimizin bagtiyarlyk döwrüni ýurdumyzyň owu hojalyk pudugyny amala aşyrýan özgertmeleri dowam etdirmek, önürilýän owu hojalyk önümleriniň möçürlerini hasym artdyrmak hem şalynyň ýokary hasyny önürmek öpçün etmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistany 2020-nji ýylda şaly önürmek hakyna karary gol çekdi. Resminama laýyklykda Türkmenistanyň owu hojalyk we daş gurşaw goramak ministrligine, Daşowuz we Lewap vilayatylarynyň häkimliklerine, Daşowuz vilayatynyň Saparmurat Türkmenbaşy etrawyna, hem Lewap vilayatynyň Darganaty, Dänew, Çärjew, Farab, Saýat, Halaç, Hojamaz, Kerki, Döwletli we Köýtünnag etraplaryna önümçilik we ekin dolanşygyny agrotehnikanyň talaplaryna laýyklykda ilmi esasy ýoly goýmak bilen şalynyň ýokary hasynyň önürilmegini öpçün etmek tapşyryldy. Bedew bäsleşiklerine ýeňji bolan atlara berilýän bayraklary paýlamagy hasym kemilleşdirmek, şeýle-de Türkmen bedewiniň milli bayramy münasibetli geçirilýän bäsleşiklerin ýeňjilerini gymmat bahaly bayraklary bilen sylamak maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda Türkmenistanyň atçylyk sport toplumlaryny geçirilýän at şapşyklaryny, gözellik bäsleşiklerini hem atly sport ýarşlaryny ýeňiş gazananyň üçin Türkmenistanyň raýatlaryny we ýuridik şahslaryny degişli atlara berilýän bayraklary şol atlaryň ýokary derejede ösdürilip ýetişdirilmegine goşun şahslaryň arasynda paýlamak belenildi. Berkarar döwletimiziň bagtiyarlyk döwrüni, müňýüllükliň dowamyny, Türkmen topragyny kemale getirilen, halkymyzyň milli gymmatlyklarynyň bir hasaplanylýan wepalygyň, edermenligiň, batyrlygyň ajaýyp nusgasyna öwrülen Türkmen alaway itleriniň daşky keşini şekillendiriş we amaly haşam sunugatynyň eserlerini çeper beýan etmek hem Türkmen alaway itleriniň şan şöhratyny hasam belende galdyrmak şeýle-de Türkmen alawaýynyň bayramy münasibetli bäsleşikleri geçirmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda Türkmenistany her ýylyň aprel aýynda Türkmen alaway itleriniň arasynda ýylyň Türkmen edermen alaway adly halkara bäsleşigini hem Türkmen alaway itleriniň daşky keşini şekillendiriş we amal haşam sunugatynyň eserlerini, neşir önümlerini, foto suratlarda, teleýaýlymlarda çeper beýan etmek ugrunda halçylyň, suratkeşliň, heykel taraşlyň, foto suratçylyň, neşriýat işgärläriniň we teleoperatorlaryň arasynda bäsleşikler geçirmek belenildi. Şeýle-de resminama bilen Türkmenistanyň Türkmen alaway itleriniň arasynda ýylyň Türkmen edermen alaway adly halkara bäsleşigini geçirmek tertibi Türkmen alaway itleriniň daşky keşini şekillendiriş we amaly haşam sunugatynyň eserlerini, neşir önümlerini, foto suratlarda, teleýaýlymlarda çeper beýan etmek ugrundaky bäsleşigi geçirmek tertibi tasdiklanyldy. Türkmen alaway itleriniň arasynda ýylyň Türkmen edermen alaway adly halkara bäsleşiginde
birinci orunu eýelen ýeňje Türkmenistanyň prezidentiniň baş bayragyny bermek belenildi. Türkmen alaway etleriniň daşky keşfini şekillendiriş we Amal Haşam Sunutynyň eserlerini, neşir önümlerini, foto suratlarda, teleýaýlymlarda çeperi beýan etmek ugruna halçylaň, suratkeşliň, heykel taraşlaň, foto suratçylaň, neşriyat işgärleriň we teleoperatorlaryň arasynda geçirilýän bäsleşikliň ýeňjilerini Türkmen alaway etiniň şekli, çitilen iň nepis haly, Türkmen alaway etiniň iň gowy surat eseri, Türkmen alaway etiniň iň gowy heykeli, Türkmen alaway etiniň daşky keşfi yerleşdirilen iň gowy neşir önümi, kalendar, Türkmen alaway etiniň edermenligini açyp görkezýän iň gowy telewizion görnüşleri üçin Türkmenistanyň prezidentiniň gymmat bahaly bayraklaryny bermek belenildi. Şeýlede resminama laýyklykda Türkmen alaway etleriniň arasynda ýylyň Türkmen edermen alaway adly halkara bäsleşigine ýeňiş gazananyň üçin Türkmenistanyň raýatlaryna we ýuridik şahslaryna degişli Türkmen alaway etlerine berilýän bayraklary şol etleň ýokary derejede ösürüp ýetişdirilmegine goşun şahslaryň arasynda paýlamak belenildi. Owa hojulyk we daş gurşawy gorumak ministrligine, Medeniýet ministrligi, telewizioniýa, radio gepleşikleri we kinematografiýa baradaky döwlet komiteti, Türkmen döwlet neşriyat gullugy hem Türkmen hali döwlet birleşigi bilen bilelikde her ýyly bäsleşikleri geçirmek boýunça eminler toporunyň düzümini ministr kabinetine tasdiklamak üçin bermek, bäsleşikliň ýokary derejede we gurumçylykly geçirilmegini öpçün etmek tapşyryldy. Owa hojulyk we daş gurşawy gorumak ministrligi, Medeniýet ministrligi, telewizioniýa we radio gepleşikleri we kinematografiýa baradaky döwlet komiteti, Türkmen döwlet neşriyat gullugy hem Türkmen hali döwlet birleşigi degişlikde bäsleşikliň geçirilişini milli teleradio ýylynyň şeýlede beýleki köpçülikligiň habar beriş tirişleriniň üstü bilen giňden mahabatlandyrmagy, Türkmen alaway etini wasp edýän iň gowy makalalary, hikaýalary, goşgulary, poemalary, teleradio gepleşikleri, çeper hemem sunugat eserlerini, şeýlede iň nepis hallary Türkmenistanyň prezidentiniň Türkmeniň altyn asry adly bäsleşigine ködürlemege borçly edildi.